söýgüden gelýäris, barýarys söýge. Yerden nörep ýere gidiliş ýaly. Şoň bilen beýikdir adam niyeti, şoň bilen gözeldir adam hyýaly. Söýgü oýun näler, synagdyr söýgü. Heriyeten oň ýükün göterip bilmez. Söýgü münasipler götär söýgüni. Söýgü ezizlerin golundan gelmez. Biz bir dünýä goja diýýäs käýarym. Emma dünýä görüşümizde ýaş bugün. Söýmedikler ýaş dünýede gojadyr. Söýen sürýä goja dünýäň ýaşlygyn. Ol bir dünýäň en mukaddes mirasy. Onu ata-babalarymız bir zaman yaman niyetlerden, soğuktan, oğuttan uğrap bize kavuşurdular sağaman. Dünya özgürüp dur. Bulutlar geçe, ağaçlar uğraya, döreye ağaç. Adamlar ölüyeler, döreye adam. Bir şeyle olmalı, yok başka alaç. Söýgü üçün tebiatta kanun yok. Bilemok, o tebiatın özü mi? Men adam, söýgüden döredim başta. Söýgü diýibem ýumor men gözümi. Kurban'a gittim ya gaysın. Dasarını tuğsiyle deyiptir. Şu edeğim yaxşı yaptı. Uy, kuşum vurdum. Meleceğim dasarda kalanlara. Jadyly Mukam. Akşam yatağına da hayvandır. Yaxşı yatağım ne evi? Yürü canım. Yürü. Görüntüsüm hemen alamadık. Edeydik kimizin çuğan vaktimiz. Vah, akbal bizi şeyle kadaplı çemeleşir deyip kim fikir edipdi? O vatlardın oğlu kakını fikir ediliydi ahiri. Durmuş hakkını arzu ediliydi. Emma arzum bağırdı bu güçlü. Yalnız yok gözüm halimde. Yakacağım.
Gülnaz! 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 Ene tağır tağın okmay. Vakidiydi valalam. Bugün hiç ağalayıp durna. Alın valalam. Noş olsun. Tüydüştek ulul yas gerekene. Yok man olursun valam. Benim ululur nerek? Senem olursun valacığım. Kağıtağını boşata uzatayım valalam. Füt kendir. Vah balacığım. Dökmence iç. İçiver. Salam aleyküm nädene? Geliver. Tağman örüştünüz mü? Şu vakit pişirip bolsun da. Ördüm sağaman ördüm mü Mayacan? Alın gül nädene? Tanrı el kadın valam. Yine kızgınçak sörögüm geldi. Yine balacıklam. Tuveleme. Katıl kuvuşuptur. Kızgın tüyüt bilencik iyin valalam. Alay Nurcan. Doğanına dever. Hana kakıngım gelya. Bolğaydın biz gitmeli. Bulan bağırı berdik ne? Salam aleyküm. Sağlık mı döveceğim? Geliveri. Sağaman ördün mü? Sağaman ördüm. Bir çağalara gözlerini açtıkları yenemlere suyu düşmeye edip kaydı verendirler. Bağıracıklamın canı tağ oldum. Şu soğur hemmemize teziliyor ya tuveleme. Hava. Yürelim mi öz? Hova Maya bolmani. Mayacan, nere içecek kolyanız? Gül nädene biz şu qarlarımız gör qayda elýär. Qarılar görseňiz begenler, gowy iş edýäňiz. Uy gül nädene sizden biz bilen gidiverin. Yok balalam, sagamança gidip gelin. Ele. Men bugün bazarlyk işim var. Sizden biz bilen gideýin de. Waq edýär balacığım, siz gidip gelin. Eneňiz stayda garaşyp oturar, bolýarmy? Enecan, favol. Favol ene. Favol ene. Biz bakımcak geleriz Enecan. Favol ene. Favol. Sagaman edip gelin balacıklam. Alo? Meti? İştiyan mı? Çağaları enelerini kakıttın mı? Bolya. Bağdar soğulan son iyidimden gelersin de. Bolya, Bolya, düşündüm, Bolya. Şu kelim var ha. Bir yerden eşitiptir gı. Haç östürüyen derman var deyip. Mana yalvar ya pul veray deyip. Menem niyeçe deyip soradım. $1000 diýäge yer çeken. Gymmat diýelmi? Ha oğlum. Menem näme diýdim diýsene. Sen niýdim buyur olja diýdim taşly bolanyňdan niýdim. $1000 getirýän ýylçyr kel bolay diýdim. Oňarpdyr oňarpdyr. Dayvacan, sana diýen, berik gelle. Gel.
Gelsene kız. Men sana diýene. Torbaňçy dolu ötden altın kümüşden. Hani berik gel hani. Gel. Çekinme de gelsene kız. Yetim yokla. Korgunma. Taylada çık alay. Ardancak berýän. Hannaýda şunu gör hani. Täzin dadekin. Al durşuna kümüşdür daýda. Tayla ver dayracan. Kümüşleň hemmetem gowtur. Gowy da tanaýan ekeniň daýracan. Agay, şu Gülyaka hüwset diýene köp goýup şuň. Daýda, a belki sen ne diýýändir? Daýda? Ezizler günlerde ýatygarlyk. Vay, daýda sana näme bolýar? Vay. Owadan atlar görüp esiňden aýlaýdyňmy gaýp? Daýda bakaty gaty gymmatdyr. Owadan atlar görüp ankark galaýdyňmy gaýp? Gyýdym. Şu Gülyaka sana nereden düşdi? Nereden düşende sana näme? Şu Gülyaka. Ben Gülyakam bolmaly. Ineseret. Ýalgyzam bar. Vay, näme? Şunjaran olup meň adym elimden aljak bolýarmy gaýp? Towa, ýazgysy var diýen görani? Bamy ýazgysy? Ýazgysy bar eken gaýt. Bolanmy näme? Men dogrymy aýtýan gyýdym. Teňe mir dogryňmy daýda? Towa, gowda da göz düşdi, üýtge berdi gaýt. Men sen gownuňa degesiň elemek gyýdym. Ýöne şu Gülyaka maňa ýadygarlyk berilen sowgat. Daýda, gaýtan bu Gülyaka maňa ýadygarlyk galan. Atam pahirdan. Atam o urşçylar mudeýde işläpdir. Şo mudeýden hem öýe getirdi. Şondan näme öýde ýatyr? Be, men şuň bagara birinji çykaryp durşumam muny. Uy, ýadygarlyk bolsa daýdajan. Bolmasa sen şu Gülyakany satyn alay. Näçe diýeň? Ay, daýda durşuna kümüşdäbi. 5-6 milliona bolar daýda. Gyýdym. Gelkimiz şeýle gürleşeli. Şu Gülyakany men satyn ally hasap etdi. Özüň ýerine de goýay. Men häzir pulum ogruny çykayyn. Men käneglenmen. Tiz gelerin. Daýdajan, maňa pul bolsa bolýa. A bu Gülyakaňam pul getirýänçäň, ine şu ýerde ýygyň algyja durar. Hawa arkaýyn bolay. Me al, ýygyna muny. Bolýa daýda, bolýa. Puluňy getir de Gülyakany alyp gitdi daýda. Men häzir eglenmejek bolarym. Sen bu barın oyununa hayır düşürüp bildin mi? Barın oyun vardı. Ama düşünmedi yani. Ne yapma? Menini näme deyin? Barın oyunu bilen ollar. O näme deydin? Gülyakany maksatına. Onu sana barın öyle bir şiş verdi. İndir onu elden giderme. Gülyakany satın almağa. Men ýagdaýym ýok. Ýagdaýdym. Pikirle. Ölçür. Bu edem Gülyakany elden giderdi. Özüm günäl boldy. Eşitýär. Günäl boldy. Sen beýdip
bedent betlent dursaňa duşukdan giyjak alarsyň. Giyjak alamda näme? Goý maňa intizar bolup garaşsyn. O görgülini horlanyň alar. Hiç tat olasy ýoklaşaňa. Näme bili ýüregiň awaýdy. O diýlen gowy ýigit, mährem ýigit. Şeýlemi bilmänler nägiz. Agyz, bol çaltyrak. O görgüli garaşyp galy surnugynyr. Yer bolýa, men gitdim. Inne bilensem oň dogurdanam gahar gelir. Geçmen senin üçün yağıştan yellen. Yağış taçını yoyar, şemal darayar. Bu asmandan geçmerin güllen. Çünkü gözlün gül asmana garayar. Gözüm bakı urwan maw belende. Söýgüm üçün ondan düşmerin çıda. Bizim söýgülerimiz belent bolanno yüreklerimizden islemez pida. Goý nur ýaksyn, Gonça güllerin deri, gün nuruna garp bolsun oğulur. Senin üçün hiç dünyadan geçmerin, geçsem söýgüýimizden geçdigim bolur. Ediden hem ulka. Öňler meni bilmelkem, gözün ýoly dikip garaşar dururdy. Iýgilikmi kägiz? Salam Gülnäz. Ediz, bu ne boluş? Başla Gülnäzim. Evlenmeli oldum. Öň beýtmäň ýokdyla. Häzir hemmesini düşünüreyim. Men giyjak almamyň sebäbi bar Gülnäzim. O ne hil sebäp? Hani gözüň yum. O nämçin ediz? Haýyş edýän, gözüň yum. Muny sen üçin ýasadym Gülnäz. Vay mun odan nane. Hili, yaradymy? Näet bezap bilen muny ediz? Özümem hayran, yasaydym. Sen hakykatda bolup ýetişipsiň. Men diňe saňa ýasajagam. Diňe maňa? Diňe saňa Gülnäzim. Ömrüm ötýünçe. Diňe saňa. Sag bol sowadyň üçin. Edizden Gülnäze ýadygarlyk. Men bilýän, bu Gülyaka toý sowadydyr. Basym edizi kimiziň toýumuz bolar. Bu Gülyakada şo toýuň nişanydyr. Biziň toýumyzyň nişanydyr. Biziň toýumyzyň nişany. Nişany. Wepan ýamol. Gülnäz, neme? Şu nirden edide gittiler. Nire gittiler? Urşa. O näme urşy? Urşda, urş. Edidem şolorşa gittiler. Edid nämçin men bilen hoşlaşman gitdik. Ondan dana gittiler. Ýön ol saňa hükman hat ýazar nidi. On saňam men gelinçem garaşsyn nidi.
Men edidi ömrüm ötünçe garaşarım. Men edidi ömrüm ötünçe garaşarım. Agyýyz Gülnäs, näme öýde oturýarsyň? Hä, näme boldy? Owaň adamlar urşa kömek diýip öz kümüşlerini tapşyrýarlar. Men kümüşüm ýok da tapşyrar ýaly. Hana Gülyakaň mara? Bu ediden garan ýeke täk ýadygärlik ahryn. Tapşyr Gülnäs, edidiň iş bilen gaýtyp geler. Dogurdanam gaýtyp gelermi? Owa, hökman gaýtyp geler. Gümüş taşlyk. Belledingmi? Aýdy aýdy. Ine artajan Gülyakapy. Şunu tapşyrýan oglum. Gümüşden mi ödi? Hakyky kümüşdir. Wah, şol ganym düşmanlara gülle bolup deýsinler ýerine. Aýdynyň geltinde aýdy. Bayram seredami? Aýny daýda diýär. Bolýar. Familiýa. Aşyrwa. Asirwa diýdiňizmi? O aşyrwa diýär. Emmesin taşyrýanmy? Hawa. Berekella. Geçti adyň belli. Ana gelin sen näme taşyrýan? Bayram seret. Adyň Dursun. Familiýa Bayram öýdi. Öde gadymda dekeni. Hawa. Anjym, et durma. Görýän adamlar garaşyp durlar. An bolla, taşy da taşyrýan bolsaň. Be, öde sünnälen ýatarpdy. Nağışlarında görýänmi? Üýtgeşke salan zat. Be, doğrudanam şeýle. Ana adyň bellet gys. adyň. Adyň aýtsana gyp. Istýän gyp. Sen ütdüň. Şo pursat boşady ruhum. Hemme zat manysyny ýitirdi birden. Şatlygym galmady, bagtym galmady. Şo pursat bar zat uçurdy serdi. Çatly çeşmelerim akýa tersine. Tersine ýanlanýar aýdymym sazym. Senin barlygyndy meniň baýlygym. Bir pursatda garyp galyp edidim. Edid Rahmanow, Kursk şäheriniň eteginde bolan agyr söwüşde derekdi diýipdi. Yürmeli sen, yür.
Korkma. Yürü Melek. Yürü. Yürü canavar. Yürü. Yekece sığırımı tatmalı oğlum da. Vay, neme de. Vay. Monu ýa köprägem bolýa daýda. Gerin alartın da gıydım. Daýda jan, puluňa gowsuny getiripdiň welin. Ýöne. Uy. Yönem neme gıydım? İyilik mi? Vay. Wah. Şu kızıllı görse hıdıradır diýleni boldy da daýda jan. Vah gıydım. Düşnüklere gaýtsana. Bir ayal geldi. Taşary ýurtly diýdi. Şu neme antikvariat diýdimi? Bir ratlara diýdi, dollar baryn berip, şu gözüm başym aýrap alyp gitdi de. Nemeni? Nemeni? Gülyakany mı? Vay, daýdajan Gülyakany alyp gitdi, Gülyakany. Şu gözüm başym aýlatda bermejegem boldum. Onu da eýdidi, beýdidi. Şu alyp gitdi da, onu da alyp gitdi. Men näde? Görgül näçe ýalbardym berme diýip, şonu da berip goýberdi de. Ýatygarlyk. Soğutdu da. Daýdajan. Wah, gynanyr aýdy öýtýän şu daýdany. Vay, daýdajan? Wah, Daýda. daýda. Sana näme bolýa? Turany? Gülnäzene, şeýtip bir gözüňizi açyp görüň. Ýüregiňizde ýardyňyz. Badara ýekew ýörmeller eken. Bäri berdi badar barmy näme? Gülnäzene, bir sığırıňyza ma ýüm ýok bolupdyr. Habaryňyz barmy? Men gitmeli gıydım. Nire gitmeli? Men hükman gitmeli. Gülnäzene, bu hally gymylap bolmada, biraz ýatyňda diýinç alyň. Men Gülyakamy tapmaly. Gülyaka? O näme Gülyakasy? Gülnäzene, näme bolýan aýdaýyň? Gülnäzene, çekinmäňde aýdy beriň. Näme bolýar Gülnäzene size? Ha işte diýen Gülnäzene. Näme bolýar size aýdaýyň? Koýaýylmy? Gülnäz! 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 Gülnäz!
Aynur nire var ya? Enemin yanına. Çağlar berde kene. Haçan elip geçtik avlar. Bilem o. Gülyädene ýokla. Be. Gülnädene şunlar bir da bolýar. Maýa, sen bir gyzyklanypdyr soraýma lekinde. Enem nire gitti ka? Be. Gülnädene näme bolka? Beýle ýürlenýär etdik. Gülyädeneň beýle häsiýeti ýokdy. Bu ýerde bir sıraba. Ýöwüz bu bolýan zatlara maňa ýaranak. Şola maňa da ýaranak maýa. Gülnädenen gidenne 5-6 saat boldy. Mene polisiýa jaňa çekmaýa. Alo. Alo, polisiýa bölümi. Salam aleykum. Başlaň, biz neme enemizi ýetirdik. Howa, şuň ýerdenen mer tapamyz. Sygyram bardy, olam rek ýetirme bolupdyr. Bize hayran. Adymy? Bize Gülnädene diýýär. Howa, Gülnädene. Ýaşy? Ýaşy 80-ne geçen bolmaly. Howa. Familiýasy. Neme? Maýa? Familiýasy näme bolmaly? Taganyba bolmaly. Alo, tağanma bolmaly. Bolýa gaýrat ediň. Belgimiz 43 22 29. Bolýa gaýrat ediň. Sag bolun. Ogurgula näme bolka? Hudaýjan özüň gowsuny edeweri. Bolya, Türkmen. Sağ olun. Salam aleykum dayda. Sağlıklıdır oğlum. Gurgunmasyň. Sagamanca işläp ýörmedin. Oğlum, ştaýda daşary ýurtlary ýaşaýamyka? Yok dayda. Bu yer mihmanhana däl. Bu yer idara jaý. Uy, şeýlemi? Oğlum, şta görükdi mihmanhana barmyka? Howa dayda, şol ede mihmanhana bar. Barmy? Men säder salyk bereýin. Ýörüň. Gaýrat et oğlum. Ýörüň dayda. Şeýdi oğlum. Ýaşyň uzak boldun oğlum. Geliň ha. Taňry alkadyn.
bolmasyň oglum? Salam aleykum. Owa daýda. Näme oglum? Men bir taşar ýurtlaýaly gözleýän. Gülyakam satyn alyn. Siz oň adym familiýasyny bilen ýokmy? Wah, adyny bilemokda oglum. Adyny, familiýasyny bilmeseňiz, biz tap bilmersä daýda. Wah, borda oglum. Taňryal kadyn. Ýöreň men size ugura doýun. Sag bolun. Alo, hawa? Nirede? Mihmanhanada? Adı familiýa tagabat gelýän eken. Bolýa, sag bolun, bolýa. Gülnäden mihmanhanada görüpdirler. Mihmanhanada? Tow taksir. Şo, Mihmanhanada nämiş ýaka? şo kapyň adyna goturýanlar görüpdir. Gülnäden mihmanhana aýlanyp ýörmüş diýe. Oy Allah, tow etdik. Men mihmanhana aýlanma gittim. Gülnäden hökman tapmaly. Öwüz dursana, menemi deýinle, hiç injalyp bilemek. Çağalar näçik? Çağlaň bir zady bolarla. Bolanly ýer. Jahan, bäri gel. Jahan gyýdym biz her qakyň bilen bir ýere gitip gelmeli. Sen jigileňe seretgin bomy? Egerde biz eglenäýsek, ýydyryp içirip ýatyrgyn bomy gyýdym? Bor eje. Canı nere var yakam? Yukarı aşağı düşüp yönü. Vay, ya Allah can. Özüm konu et. Kıydım. Daýda, siz bu ýerde näme işleýäňiz? Vay, men aşaňa minip berip aşağı ulaýdym kıydım. Daýda, siziň özüňiz nere barmaly? Men nere barýanmy bilemok kıydım. Başym aljyraýdy bir hili. Häzir onda daýdajan ada çykaraşyň, men size kömek edeýin. Bolýa kıydım. Häzir arkyn bolun daýdajan, häzir hemme zat gülýaly bolar. Men sizi barjak ýeriňizde elterin, alada galmaň. Başlan ýok. Daýdajan biziň gözleýän adamymyz bu mihmanhanada ýok diýe. Wah, bolmady. Indi näme etmekçi daýdajan? Kıydım. Şu töwerekde başga da mihmanhana barmyka? Şu ýakynlara biri bolmaly. Eýlerekde ýene biri bolmaly. Ýürüň men size görkezäýin daýdajan. Sag bol kıydım. Şeýtdene. Hanım aya, bärini göreli. Eger bärde bolmasa, onsoň näme? Eýleklerim görberersen, ýöräň. Bärde de ýok. Diýmek bärde ýok, Maya. Niýde öläli? Neme, hani şu taýda bir mihmanhana bar. Şonam bir göreli. Eger o ýerde bolmasa, hani ýöräň ay görberersiň. Maya mene hayran alyan. Gülnädeni şu mihmanhanadan kimi gözleýän, näme gözleýän? Hiç düşünüp bilmeýän. Hani ýöräň. Nire derse? Şu golaýdakyny göreli. Inecan, bağışlan. Ýöne siziň gözleýän adamyza berde ýok ekeni. Başga mihmanhanalardan gözläýmeseňiz. Wah, bolýa da kıydım. Taňryal kadyn. Sag bol. Sag bolun Inecan.
Berde de olmasa men bilmedim. Günüm yaşıp barayım ha ya. Bak belki bardır öwüz. Görani. Bertinem göreleni. Salamu aleykum. Salam. Sağlık mı? Bolya sağ olun. Bäriňem gelip durýar. Waýy, saglyk bir bolup. Mena hayran maya. Hani görani. Sen rahatlan. Taparsın. Öwüz. Iyem giyeceğim olle. Belki üye barandır, üyden haber tutup göreyli. Bolya kıssanma maya. Gülnäden hem tapaly ondan barsak gowy bor. Hani minani? Salamu aleykum. Sağlıklı dur oğlum, qurğun musun? Yaxşı. İyini gözleyen menecan. Vah oğlum, şu men Gülyaka'mı satın alan daşar yurtlu ayalı gözleyen. Be, kim kavul? Adını, yaşayan otonu bilen dokmu? Vah oğlum, adının bilemok, yaşayan otoğunun bilemok. Yönü şu mihmanhanadan mihmanhana aylanıp size gelip duruşum da. Vah enecan, adını bilmesen, yaşayan otonu bilmesen, munça adam içinden neyden tapacak enecan? Vah oğlum, şu sizin ulu başlığınızı görüp olmadı mı ka? Nemedi? Vah, başlık neysin enecan? Şunu göreydim ondan. Be, sizin çınını da o. Bolya, siz şu adiyerde karışın. Ben edir başlığı çağırıp geleyim. Geçeyin şu yerde karışın, ayak üstüne durmayın ya da artın. Geçeyin, oturun enecan. Sağ ol oğlum. Mümkün mü? Owa näme? Dövlet çağırıç. Owa. Bir mesele yüze çıktı. O näme mesele? Aşağıda bir qarrayına qarışa. Kim? Ene? Hava. O näme nefi? O bazarda Gülyaka'nın satın alan daşarı yurtta yalı öldüydü. Geldim ratenim ne ettin ay? Ene diýdiň, daşary ýurtly diýdiň, Gülyaka diýdiň, düşünür hal etmedin. Ondan şu meseleni özüň çödermelen, men nämerek şotak. Dövlet çağırıç, siz arkanız öz başta hareket etmeliň diýdik de. Ondan o qarrayına sizi görýäsem diýe. Bir haýyş edip yalvarıp durandan bir minut haýyş edýän aşağı düşäýsiňiz. Yak geldim rat. Ýürany göreli, enemi näme diýe? Ene salamu aleykum. Qorğunçuluk mudur oğlum? Sağmanlık. Şükürda näle ödägdeliňiz? Hudaya şükür bir tap bardır. Enecan sizi bir näme beýinçilik edýär? Oğlum, şu uruş döwründen galan Gülyaka'm bardy. Ay, ýa-da da oğlum. Gülyakaňyz kime düşdüke? Habaryňyz ýokmy? Vaq bilemok. Kime düşenini bilmedim oğlum. Yönü bir taşar yurtla ayal satın alıp qaydypdyr. Şol ayal şu biziň mihmanhanamyzda ýaşaýar diýip kim aýtdy dedi? Hiç kim. Men özüm gözäpýär. Enecan oň adyn bilmesek, kimdigini bilmesek, bu kapy kakyp aýlanyp bermegeme bir hil bar enecan. Ondan mihmanlar beýinçilik etmek gelişik zorajan ene. Hemde düşünýärler. Yönü şu ýakamaňa da gerekdi da oğlum. Aýtdyma, ýadigarlyk zat diýip. Men ýagdaýyňyza düşünýän. Men size tüý sürekden kömek etmege taýar. Enejan, siz rahatlanyň.
Gelin gowy barda edelim. Siz öý salgyňyzy şu kömekçim geldim radaydın. Şolay al tapan netini size habar eder. Ene siz maňa ananaýyň, biz onu hökman taparys. Indi wagtym hiç garaňkam düşüp bar ya. Siz hem öýüňize barmaldyňyz. Ene biz onu hökman taparys. Bolýa işiňizi Allahyň ordun. Geldim rat. Senem enemizin öý salgynyla derrew ýola sal. Bor döwlet çaryç. Bolýa sag bolun. Sag bol oglum. Ine gördüňiz mene. Hemme zat Gülyaka. Ýörüň men sizi ugradoýyn. Gülyakaňy tapylmaz diýip alad etmäň enejan. Biz siziň öý salgyňyzy aldyk. Tapyllygy biz size habar ederiz. Bu näme oglum? O ýerde toý bolýar enejan. Uy, men gözleýän daşar ýurtly aýalym şu ýerde bolaýmy? Ýok, o ýerde dälir enejan. Hany bir göreýin. Enejan, dursaňyz lan. O ýerde dälir siziň gözleýäniňiz, dursaňyz lan. Enejan, ananaý maňa. Enejan, dursaňyz lan, enejan. En size düşünýän enejan, ýöne döwlet çaryş boyun alla. Siz arkaýyn öýüňize garaşaýyn. Tapyllygy size habar ederiz. Sag bolun. Sag bolun enejan. Vay, enejan, gözüme görmeýäňizmi? Bu garaňky ýaňysyna näme işleýäňiz? Ya sen bir öýüňe gıdaryň ýokmy enejan? Wagt näme işleýänmi bilen okydym. Orum ýitirdim mene. Inni nire ýürýänmi bilen okydym. Bak enejan, başyňyza aýlananlar. Men häzir rahatlamy goýup geleýin, onsoň özüm sizi ýola salaýaryn. Bolýarmy? Bor gydym. Şu ýerde garaşaý maňa.
Jahan enem haçan gelerkä? Geler. Eneme meler, ejem daga meler. Derdiňe agyr eken, ýöni ala detme. Ine hemme zat Gülyal bolar. Ine görersiňiz, Gülyakaňyz alagada bir ýerden çykar, ihlasyňyz ýerine düşer enejan. Maňa siz ynanaýyň. Allah Taala gowy gören adam sana kömek etýändir. Siz meni dinleýäňiz menejan? Gülnäden gelýäňiz sagaman. Hali sorna oturýan. Halynyň habar alyp gaýsanamy? Sen meni bagşla edin. Sen ýadygarlyk goýup giden Gülyakaň gorap bilmedi. Gamlanma. Gülyakaň ýiten bilen söýgiň ýiten o gahryň. Söýgimi elimden aljak bolmaz. Onu mendin özüm bilen alyp gider. Seni ýaşadýan şo söýgidir. Gülyakaň bolsa tapylar. O sen ykbalyň. Ol sen ykbalyň. Ol sen ykbalyň. Ol sen ykbalyň. Ol sen ykbalyň. Maýetsen. Bugüne işim oňmady gaýdym. Wah, Gülnädene. Siz biz ulalada goýaňyzda. Ertirden bäri gözläp ýörsedi. Näme bolýasy? Maýetsen. Bar gaýdym ýerim bir ýazyp berip alam. Diýin salaýyn. Bor Gülnädene.
Ul nädeni ýeriňize ýazandyryň. İçe. Şşş. Baryan. Bar, mine Maryan. Salam elik dayda. Daydacan, bağımın sen. Seni gözlemedik yerimiz kalmadı da. Hudaya şükür ahır tapaydık seni. Здравствуйте. Sağlık mısın aydym? Üy salyňam şo mehmanhanaň başlygy berdi. Şo daşary urtly aýalam şo mehmanhanada bolsa näçek. Ine gelip durşumyzda sen ýagdaýyňa gatygyna aýdyk da. Daydacan, ine şu gelin, sen Gülyakaň satyn alan gelin. Adyny da Viktoria diye. Виктория? Ona da adın var eken aydym. Я родилась День Победы. Мой дед тоже воевал война. Näme diýdi? Men niye? Yeňi şunda oğlum diye. Şoň üçin adyma Viktoria da kyptyrlar diye. Gowy adyň var eken. Adyňa münasip bol aydym. Gyýdym, Gülyakam tapyldymy? He, Gülyakany. Сейчас. Один момент. Я очень поздно узнала судьба это Gülyaka. Gyýdym, bu näme? Näme diýdi? Bu Gülyakaň üýtgeşik ykbaly var diye. Tanrı'ya kadar. Sağ ol aydym. Men Вы будете для меня хорошей память. Спасибо за любовь, за ваше сердце. Спасибо, Эне. Bunu soğuksuz görüp olmasaydım. Burada açık soğuk dedi. Она говорит, что вас не хочет отпустить без подарка. Для меня самый хороший подарок это вы. Вы подарок судьбы для меня.
Dayda, bolmasa muňa bir sowatçy edäýele. Nemeli? Ine, Victoria, nesibetsin al. Toyda dakın. Hov, toyda dakın gıydym. Nesibetsin. Спасибо. Sowat bizden sana. Doydukcan Tanrı yalkasın. Bolýala dayda. Salam aleykum. Здравствуйте. Я... Gülyakam tapıllı. İne bir gelin. Вы очень добрые люди. Я всегда буду вспоминать вас. Спасибо. Спасибо. Dayda, siziň dama ýatlar niye? Benim Спасибо. yatlarımın gıydım. Спасибо. Mahayacan. Salam. Здравствуйте. İne Salam Gülyakam. Здравствуй. Salam. Salam oğlum. О, здравствуй. Doydukcan. Gülyakam tapılaydı da gıydım. Men giyjagam telem var men. O ne hildi? Hadi kuzum. O ne çüldü? Haşete kuzum. Mune sen için yazarım bilir. Vayman odan nane. Ey yaratma. Niyetine tatlılığını edeyim. Özüm hayran yazayım. Sen hakikatta olup yetiştin mi? Men dine sana yazacağım. Dinle bana. Dinle sana dinledim. Ömrüm öteyince. Dinle sana. Tavır oldum için.